Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ikwal fursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaýran, dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan we işleýän türkmenler aradaky Dünýä Türkmenleri atly bu hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky temasy meni bosunlukda saklayan sebepler. Türkiye ve dünyada milyonlarca Türkmenistanlı migrant var. Türkiye'deki Türkmenistanlı migrantları göz önüne alıp aydınmazda onların ağlavasının kanuni statusu yok. Şunlukda olar dürlü kıyınçılıkları baştan geçirýärler. Kanuni statusları bolmadıkları anzatlık bilen iş tapıp bilmeýärler. Her adımda deport edilmek korku bilen ýaşaýarlar. Olaryň Türkmenistana barıp gelmek mümkinçilikleri yok. Olar doğum garnaşlarından, çağalarından uzakda ýaşaýarlar. Emma muňa garamazdan olaryň ağlabasy Türkmenistana dolanmagyň tarapdary däl. Muňam dürli sebäpler var. Inha Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyna bu temany ele alýar. Gepleşigimiziň bugunky söhbetdeşleri, mehmanlary Türkiýede bosunlukda ýaşap ýören Türkmenistanyň raýatlary Kerim, Arzu we Ögezaglar. İlkinji söz nowbatyny Türkiýede bosunlukda ýaşap ýören Kerime berýär. Kerim army işlerle. Sağ olun. Sen bärde saat näçeden näçe işleýän? Ýerden 8-den gece 10 geçende. Kıyın bolanokmu bu ostama hova? Hova assa kıyın ýany näçek ýani başga. Şeýle kıyınçylykly şertlerde seni daşary urta bosunlukda saklaýan sebäp näme? Saklaýan sebäp Türkmenistanda birinciden demokratiýa ýok, ikinciden söz azatlygy ýok, üçüncü bilen hem eň asasy zat öýüňi ýykýarlar, ýurdun içinde kowalap berler we biziň maşgalamyzyň başyna ikinji gezek gelýär, ikinji öýümüz dikilýär. Iki gezek berdengide soň çoğunluda öz çağalygy öňü besen ýerindäki bütün ýadyňa saljak emmadadyny ýykyp ýok edýärler. Kerim mine Azatlyk radiosynyň sosial ugamdaky sahypalaryna ýa-da Azat Gawarna org internet sahypasyndaky tesirlen arasyna käbir adamlar uruş bolmasa bolýar, hawa galan at bilen oňuşda bolýar diýen garaýşam öňe sürýärler. Häzirki ýagdaýy gowy hasaplayan adamlar hem bolýar. Sen bulara şeýle garaýşa pikirine ähil baha berýär. Öňürtü bilen hemme kişiň garaýşyna pikirine format goýan. Ýöne şulam düşünip görmeli, şu tarapdan hem seredip görmeli. Uruş bolsa bir gezek bolar. Ýöne uruş bir gezek bolar, hemme zady çözer gider. Yani uruş bolan wagty bir ýerde düşman var, ýa ýeňersiň, ýa ýeňilersiň, netije alarsın, soňu geler bir zatlaryň, käbir zatlar gowy ýa-da erwet tarapy ütköşklik bolar. Uruş bolmasa bolýar şu wagtda gowy diýmek, şuňa meňde demir gazyk Koreýanyň sistemasynyň dowam etmesi diýmekdir. Ýani şu urdat öňküsýalak bolup gidip otur. Şu ýagdaý men boskunlukda saklaýan. Men bilemok meselem, meň vatanymyň ýeriniň aşagyna gazy var, nefti var. Ýöne hemme zada bir adam karar berýär. Bir adamyň jüýsüne ýatýar. Näme üçin? Mesela bizden başga Saudi Arabistan var, ondan soň Kuwait var. Adamlar mesela hemme zada paýlaşýar. Sağ ol Kerim. Sen sağ olun. Taňry alkasyny geldiňiz üçin. Hormatly radio dinleyijiler, mehman doganlar, siz Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy meni boskunlukda saklaýan sebäpler. Ina ýaňy Türkiýede ençe ýyldan bäri boskunlukda ýaşap ýören Kerim bilen geçirilen söhbetdeşigi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň azatgawarna.org internet sahypasyna meni boskunlukda saklaýan sebäpler diýen temada halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin açylan foruma garlarylan käbir tesirleri şu ýerde siziň dikkatiňizi ýetirmek isleýän Kerim Merdi dinlejimiz meni boskunlukda saklayan sebäpler: diktatura, korrupsiýa, haramhorlaryň edenetlikleri, işsizlik, adalatsızlyk, adam hak hukuklarynyň bagtlanýanlygy we bu ýagdaý dowam edip durka ýurdun düzelmejekligi görünüşinde öz pikirini beýan edipdir. Ýene bir dinlejimiz azatgawarna.org internet sahypasyna açylan meni boskunlukda saklayan sebäpler atly forma garlaryň tesirine salam. Eger men Türkmenistanda iş bolup dursa, ýylyň 7-8 aýy palta diýip durmasa, döwlet il halk kataryna aýlyk berip ýaşap dursam, men göbek ganynyň akan ýerinden bu ýerlere gelip işlemezdim. Görünüşinde öz garaýşyny beýan edipdir. Hemra Türkmenliğin ýene bir dinleyici bolsa, bu temada iň kıyın ýagdaýlara duçar bolýar. Çünkü biziň dogan garnaşlarymyzy
göresimiz gelýär. Ýöne Türkmenistana baran soň ýylyna gaýdyp bilen ok. Türkmenistanda ýaşamak kyn, işsizlik köp. İşe girmek üçin yine pul vermeli. Bu sebepden hem Türkmenistan ösenok. Ýyza hemişe isleglerim bu olorun diýip öz pikirini beýan edipdir. Hormatly radio dinleýijiler, Hafiz Azatlyk Radiosynyň azathabarnokot.org internet sayfasynda halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin meni bosgunlukda saklayan sebäpler adly foruma käbir dinleýijilerimizin galyran tesirlerini dinlediňiz. Indi bolsa Türkiýede bosgunlukda ýaşap gören Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe durmuşa çykan aýdymçy arzu bilen geçirilen söhbetleşigimizi dikkatiňize ýetirýär. Arzu gepleşigimize hoş geldin. Hoş bulduk. Yine Arzu seni bosgunlukda saklayan sebäpleri aýdyp beraýsyň. Men Türkiýe, Türkmenistanda iş tapıp bilmen. İşsizlikten geldim. Ben iş tapyan, onun şu işte işleyeceğinin kefilligi yok. Gümana. Ben şu taýda belli değil. Sen işe girmek için para, pul veriyen, senin pulunu alıp biri iyi. Sonra sen 3 ay işlep, 6 ayın sonunda işsiz kalıbilýän täzeden. Şoň üçin men Türkiýede işlep, Türkiýede ýaşap otyrum. Ýöne berde hemişe iş tapıp bolýar. Ýöne hani nirde o Türkmenistana istem wagtym gitsem gelsem, garyndaşlarymı görsem, öýümde galsam 10 gün 15 gün izma gaýdyp gelsem. Ýöne şeýle diňe arzu edip oturýan. Diňe 2-3 Türkmen bir araya gelenine Türkmen vatandaşı diňe Türkmenistanda bolup biten problemaların gurrunu bolýar. Ýöne başga milletler bir araya gelenine beýle problemalar yok. Dünýäli döwlet bolmaly däl. Bu döwlet däl. Döwletlerinde Türkmenistandaky ýaşaýyş şertlerini gözüňde tutýanmy? Owa beýle bolmaly däl. Halk için işleýän bir mehanizm da döwlet. Ýöne Türkmenistanda tersleyince bolupdyr. Türkmen döwleti näme etsin, Türkmen halky olary öwüp otyr. Şeýle gowy, şeýle awadançylyk, şeýle näme. Aslında beýle bir zat yok. Şoň üçin biz nerede ýaşapýarys? Ýöne bizim Türkiýedeki problemalarymız aladaly bir hayat ýaşaýan. Pasportum yok. Koyna pasport ulanyp ýörün. Türkmenistana pasportum çalışmak için gidip bilemok. Gorkýan. Gitsem meni goýberenok. Ýöne şu Türkmenistana gidip gelen gorkusundan Türkiýede gaçak bolup ýaşamak gorkusy hiç zat däl de oň ýanynda. Sağ ol Arzu beren maglumatyň üçin. Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Indiki söhbetleşigimiz Türkiýede bosgunlukda ýaşap işläp ýören Türkmenistanyň raýatlarynyň öwes ynha ýaňy özüň ýaly Türkiýede bosgunlukda ýaşap işläp ýören Kerim we Arzu bilen geçirilen söhbetleşikleri dinlediň. Ine senem Türkiýede işläp ýörsiň. Gepleşigimiziň jemleýiji tapbyryna senden şunu soramak isleýän öwes. Ina Türkmenistanyň raýatlaryny bosgunlukda saklayan sebäpler diýilende köplenç işsizlik barada söz açylýar. Esasy sebäp işsizlik diýilýär. Oň daşyndan hem ýurtdaky käbir ýagdaýlar bilen baglanşykly pikir beýan edýänler bar. Eýsem öwesiň pikiriňe görä. Inha diýse Türkmenistanyň hökümeti men hem maňda iş berýän gelin Türkmenistana diýse. Türkmenistana gidip gelmek barada da problema bolmasa, hemme zat düzelermi? Türkmenistanyň raýatlaryny bosgunlukda saklayan sebäpler aýrylarmy? Öz pikiriňi aýdaýsaň şu temada we şoň bilen gepleşigimizi jemläýsek. Söz sende we diyelim ha yollar açıldı. Vizeler de ayrıldı. Gidiş gelişte güzeldi diyelim mesela. Ama men govama varsam, etrafıma varsam esasında kayhançılık, millet yerlerini kullanmam gerekli o tayda. Başka edebilecek işim yok diyen şeyle mi? O başka edebilecek de işim yok mesela. Millet yerimiz var mı? Millet yerimiz yok. Bayrın üstüne çağırsa yerlere çıkıp kaydettirler halkı. O tayda doğal olacak deyiptirler. Yol gelecek, gaz çekilecek, su çekilecek, daha durumun tepkiden yaşa oturan ovalarımızda yok o zatlar. O dönemin sığıyalı gazlar var, su değilen zat kösençlik, yollar kösençlik, köprüler yumurluk yatıyor. Bunlar kağıda ova kuracak deyip o bayrın içinden mellekler ver kaydiyanlar. Onun için bu zatlara siyaset düzelse doğru olacak. Ben mesela kalga iş tapmak bilen, meydan düzeltmek bilen olmaya. Sağ olun, beren maglumatyň üçin. Çok sağ olun. Hormatly radio dinleýijiler, mehriman doganlar, siz Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigine bugün meni bosgunlukda saklayan sebäpler diýen temada Türkiýede bosgunlukda ýaşap işläp ýören Türkmenistanyň raýatlary Kerim, Arzu we öwes aglary bilen geçirilen söhbetleşikleri şeýlede Azatlyk Radiosynyň halk köpçüliginiň pikirini öwrenmeklik üçin azathabarnokot.org internet sayfasynda meni bosgunlukda saklayan sebäpler adly foruma käbir dinleýijilerimizin galyran tesirlerini dinlediňiz. Mehriman doganlar, ýene duduşy şança koşta bolun, saglyklykda görüşelim. Azat tolkunlarda galyn.